Türkmenistanyň prezidentiniň uzak wagtlap jemgyýetde görünmezligi we munyň bilen bagly dören soraglar saklanyp galýar. Döwlet telewizionyny prezidentiň den jalşa çykanlygyny habar berip, ony 15-nji ýylda görkezmeginden soň Gurbanguly Berdimuhammedow ýene diňe bir gezek, ýagny 14-nji ýylda görkezdi. Bu Türkmenistanyň prezidentiniň aradan çykanlygy baradaky tasdiklanmadyk maglumatlaryň we olaryň soň ret edilmeginiň ýa-nyň gabat gelipdi. Türkmen prezidentiniň şeýle uzak wagtlap telewizionyda we köpçülükde görünmezligi onuň häkimet başyndaky 12 ýylyň dowamında öň hiç wagtda bolmandy. 2006-njy ýylda öňki prezident Sapar Murat Niýazowyň ýogalmagyndan soň döwlet başyna geçen Gurbanguly Berdimuhammedow ýyllar boýy ýurduň syýasy jemgyýetçilik durmuşynyň we milli habar beriş serişlerleriniň merkezinde galýardy. Prezidentiň häzirki wagtda gözden uçmagynyň sebäpleri we onuň nirededigi köpleri gyzyklandyrýar kasynçylar we bilermenler Türkmen telewizionynyň 24-nji ýylda prezidenti köşkde görkezen videosynyň hem onuň alynan wagtynyň soraglydygyny aýdýarlar. Nastoyaşe время proýektiniň digital bölüminiň baş redaktory Tolkun Umaralyýewiň sözlerine görä, Türkmenistanyň döwlet telewizionynyň 24-nji ýylda prezidenti köşkde görkezen kadrlary ençeme alamatlar boýunça altyn asr telegepleşiginiň 10-njy maýda görkezilen programmasyndaky kadrlara gabat gelýär we şol videolaryň bir günde alynanlygyny çaklamagy esas berýär. Bu iki videoda ol birinciden bir meňdeşgeýnen we bu Türkmenistanyň prezidenti üçin tätin ýagdaý. Sebäbi bilşimiz ýaly ol öz imidjine ören uly üns bilen çemeleşýär. Meniň özüm hem kärdeşlerim onuň şol bir geyimdeki ýa-da köpçülüge görünenligini hiç wagtda görmendik. Üstesine şeýle göze iýilýän geyimde. Ine biz açyk renkli kostyumy, çal renkli galstugy görýäris. Bu ýatda galýar. Onu bolsa şeýle görnüşdeki edek maýda we iýulda görkezýärler. Bu öz-özünden ören tätin. Hem birinji hem de ikinji edek ony ýakynyň görkezýärler. Bu ýerde galstugyň we köýnügiň epilen ýerleriniň doly bir meňdeşdigi hem geň ýagdaý. Saçy hem ýaşaky bir meňdeş çal. Videonun alınan wagty hem göze iýilýär. Videolaryň ikisinde de prezident jaýy günüň şol bir wagtynda giyýär kölege hem gün bir meňdeş düşýär. Muny nyktap bolmaz, emma olaryň şol bir gün alınan bolmagy we munyň keminden şöleň maý aýynda bolan bolmagy mümkin. Dip Tolkun Umaralyýew aýdýar. Onuň sözlerine görä döwlet baş tutanlarynyň öňünden video düşürilmek tejribeti beýleki ýurtlarda şol sanda Orsetde we Özbekistanda hem bolupdy. Aşgabatda ençeme hususy iş yerleri şol sany dükanlar, kafe, barlar we restoranlar ýapylýar. Aşgabat şäherine ýerleşýän ençeme hususy iş yerleri şol sany käbir dükanlar, kafeler, restoranlar köpçüliklüğün häsiýetde ýapylýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň ýerli habarçylary we çeşmeleri 1 awgustda habar berdi. Mawtumuly şaýoğlu bilen Hoca Wany Durduýew köçesiniň çatyrygyna ýerleşýän tüýjü köke önümleri satylýan bir sowda dukany, Kemine köçesi bilen Hoca Wany Durduýew köçesiniň ugruna ýerleşýän Mywa Murada atly kafe, bar şeýle-de Mawtumuly şaýoğlunyň ugruna ýerleşýän Altynaçar hemde Melbourne Burger atly kafe, restoranlar ýapyldy. Göroglu köçesiniň ugruna ýerleşýän Nevada Steakhouse, Ammar Cafe, Erzurum restoran hemde Mejlaw köçesiniň ugruna ýerleşýän Tumor Pub, Üzüm Cafe atly kafe, barlar ýapyldy. Bu azalan kafe, restoranlaryň we beýleki iş ýerleriniň umumy aýratynlygy olaryň Mawtumuly şaýoğlunyň ugruna ýa-da goloýuna ýerleşmegidir. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysynyň 1 awgustda ýetiren maglumatlaryna görä, häkimiýetler iş ýerleriň eýelerine ýa-da başlyklaryna bu çäreleriň sebäplerini düşündirmeýär. Paýtagtdaky ikinji habarçy heniz ýapylmady hususy eýetçilikdäki ençeme dukanyň aýnalarynyň garaldyrmagynyň häkimiýetler tarapyndan talap edilýändigini habar berýär. Ýöne habarçylaryň maglumatlaryna görä dukanlaryň näme sebäpden ýapdyrylýanlygy ýa-da näme üçin olaryň ençemesiniň aýnalarynyň garaldyrylýanlygy barada heniz takyk maglumat berilmeýär. Yerli habarçymyz bilen gurrundeş bolan käbir iş ýerleriň işgärleri, dukanlaryň ýa-da käbir kafe, barlaryň remont maksatly ýapylanyny aýdýar. Bu çäreler Türkmenistanda ýene-de bir halkara çäräniň 11-12 awgustda Awazada geçiriljek 1-nji Hazar ykdysady forumunyň geçirilmeginiň öň ýanyna, şeýle-de mundan bir näçe gün ozal Aşgabatda bolan gaz partlamalarının ýanyna gabat gelýär. Azatlyk radiosyna Türkmenistanyň Mary welaýatyndaky bankomatlarda nagd pulun köplenç tapdyrmaýandygy barada habarlaryň gelip gowuşmagy dowam edýär. Bu barada habar berýän Azatlyk radiosynyň Marydaky habarçylarynyň biri bankomatlaryň öňünde zähmet haklaryny nagdlaşdyryp bilmeýän käbir aýallaryň aglap duran pursadyny hem görse bolýandygyny aýdýar. Adamlar näme bolýanyny düşünen oklar.
Adamlaryň plastik bank kartlarynda pul bar, ýöne jüwleri boş. Olar puly nagtlaşdyryp bolmasa, kartdan benzin goýup bolmasa ýa-da ady karitlerini satyn alyp bolmasa, kartda san duronynyň peýdasy näme diýerler. Bankomatlaryň öňünde aýlyklaryny nagtlaşdyrmak üçin nowaty duran käbir aýallar näme etjegini bilmän, alaşsyz göz ýaş edip aglaýarlar diýip, howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli anonim şertde söhbetdeş bolan habarçy 31-nji iýulda gürrüň berdi. Şeýle-de habarçy şäheriň Senat Paýdarlar Täjirçilik bankynda yerleşdirilen bankomatyň öňünde plastik kartlaryna zähmet haklaryny nagtlaşdyrmak üçin nowaty duran adamlaryň sanynyň käte 300-de golaýlaýandygyny aýdýar. Olaryň arasynda büdjet işgärleri, şol sanda polisiýa ofitserleri we ýurdun jemaat hojalygy ministrligine degişli idare kärhanalaryň işgärleri bar. Şu ýerden saat 7:30 töwereginde Belend Söwda merkeziniň işiginde 80-90 adam üýşdi. Ýöne saat 8:20 töweregi Söwda merkezi açylanda bu ýerdäki bankomatda pul ýokdy. Soňra adamlaryň her biri başga ýerlere bankomat gözleginde gitdiler. Şäheriň Türkmenistan bankynaky 2 bankomatda häzirlikçe pul bar. Ýöne bu ýerdäki adamlar adalman dine köpelýär. Sebäbi adamlar bu bankomatda pul bar diýip tanış bilişlerini çagyrýarlar diýip habarçy belledi. Şol bir wagtyň özünde habarçy Mary şäherinde dine bankomatlaryň däl, ýa-da tölek terminallarynyň hem aglawasynyň işlemeýändigini aýdyp, munyň raýatlaryň bank kartlary arkaly nagt däl söwdany amala aşyrmak mümkinçiligini hem çäklendirýändigini belledi. Adatlyk radiosynyň Mary şäheriniň bankomatlaryna dowam edýän nagt pul ýetmezçiligi barada Türkmenistanyň Merkez Bankynyň, Senat Paýdarlar Täjirçilik bankynyň we Daýhan Bank Döwlet Täjirçilik bankynyň bu vilayatdaky idaralarynyň kommentari almak boýunça eden ýygy derli synanşyklary häzirlikçe netije bermedi.